Salam mehriban elçiler, sağamana turanmysyňyz? Bir karar döwletimizin bagtýarlyk döwründe, hormatly prezidentimizin taýyatyna, her biriňiziň maşgala ojaklaryňyzy, agdy berlik, bagtýarlyk, bereketli taçaklarymyzyň bereketden bol bolmagyny, röwşen geljeğinde tarap edip we dünýäňe alyp barýan, gahryman arka dagymyzyň janynyň sag ömrüniň uzak, ýylyk bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşlaryň rawaçlyklara deslenmegini tüýsüremizden arzu edýär. Bugün diyarımızda halkara denanlar günü olan Tekkerin Jumat bayramçylygy ulu dabara bilen yurdumyzda toýlanyp otyr. Eri doganlar elbetde baharyň ilkinji boşlukçy bolup halkara denanlar günü Tekkerin Jumat bayramçylygy gelýär. Elbetde bu bahar fasly bilen bugün bilen gelin gyýylarymyň bir owadan ýalara meňdäp bugün toýlamagy bolsa her birimizi diýsen gowandyrýar. Eri doganlar gahryman arkadamyz bir karar döwletiniň bagtýarlyk döwrüne bu kötek ojagymyzda mehriban enelerimiň hudy tesleri, çağajyklarynyň gülki tesleri, şat durmuşda ýaşamak üçin ähli şertleri dörediklerdi. Eri doganlar bilen şeýle ajaýyp bir toýlugyny görmedi. Bilen ähli gelin gyýylarymyzda, medeniýet ustatlarymyda şeýle uly hormat goýan gahryman arkadamyzda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahryman arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. İl yurt bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşlaryň elmidama rawaçlyklara betlenmegini tüýsüremizden arzu edýär. Biziň mehriban käbelerimizi, enelerimizi, uýalarymyzy, munça kimin uzun nädik gyýylarymyzy halkara denanlar günü bolan Tekkerin Jumat bayramy bilen tüýsürekden gutlaýar. Goý elmidama maşgala ojaklaryňyzda mehriban enelerimiň hudy tesleri belenkden belende ýaglansyn. Bizi ajaýyplykda ýaşatýan gahryman arka dagymyda ýene bir ýola köp sag bolsun aýdýar, goý jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Tutýan tutumlyşlaryň rawaçlyklara betlensin. Mehran watandaşlar bilen şeýle ajaýyp süýji arzuwlar bilen, ýani biziň gepleşiklerimizden bir owadan ýalgylarda geçmek üçin, biziň şu gepleşiklerimizden bir hil faýdanam bolmak üçin, halkara denanlar günü bolan Tekkerin Jumat bayramçylygymyzy ýazmaga ýardam berýän Akbulut Hududy Kärhanasam bize ýardam berýär. Onun mehriban watandaşlar gepleşigimizden bayramçylyk sany siziň bilen didarlaşýar. Bayramlaryňyz kutly bolsun.
Mehran vatandaşlar, ediz mihmanlar, elbette hudu mukam bilen dünya ýenýän mehriban çağalarymyz öz arzuwlaryny, özüniň bir geljekde watanmyda bir ilhalar ogul gyz bolup ýetişmek üçin öz ýürek söýgülerini, ýürek arzuwlaryny hudulyň bilen geçiren enelerimiz var. Elbette enelerimizin arzuwundan kemala gelen mehriban çağalarymyz, bizim ýaşlarymyz bolsa geljekde watan söýji, watanmyda wepaly, ýurdumyzy dolandyrýan bir näçe ilhalar ogulgyz bolup ýetişýär. Elbette bu jahana dünýä jan berýänem bizim mehriban enelerimiz diýsek megerem ýalňyşmasak gerek. Elide onar şun kun bilen gepleşmede Türkmenistanyň atgylanan artisti Orazgul Gurdova da ine özüniň arzuwlary, aýdymlary bilen bilen gepleşmede sowgatly gelipdir. Elbette Medine Sanat Ustad diýeni hökmany ýagdaýda ol öz arzuwlaryny aýdym bilen beýan edýärler. Bideler bayramçylyk gutlugyny Türkmenistanyň atgylanan artisti Orazgul Gurdova bilen dowam etýär. Halipa bayramlar gutly bolsun. Sag bolun, siziň kem gutly bolsun. Men sözümün başına ilk bilen bütün ähli diýen annamyzy bahar bayramçylygymyz bilen 8 mart denanlar un bilen çyn ýüregimden gutlaýan siziň her biriňizde bir ýüregiňizde betlän arzuwlaryňyz bardyr. Goý bahar aýlary şeýle arzuwlaryňyz ählisi hasyl bolsun. Biziň hormatly arkadaşymyz her ýyl ähli denanyň sowgat terpaýyny ýetirip dur. Bizi denanlary şatlandyran zat arkadaşymyzyň ägir uly sowgaty bar. O da bize enelere peşkeş beren ene taqdim muqaddesliğe taqdim atly ajaýyp kitap var. Şol kitap şeýle bir uly sowgat. Şoň üçin hem denanlary ýaşamaga, okumaga, işlemäge şeýle uly mümkinçilik döredýän. Hormatly arkadaşymyzyň jany sag bolsun. Rowaşly günlerini, rowaşly ýylyny ähli alyp barýan işleri diňe rowaj alsyn. Sag bolun, eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Mehriban watandaşlar, ediz mihmanlar, elbette bugun bahar aýynyň gelmegi bilen baharyň ilkinji buýşlukçysy bolup halkara denanlar güni 8 Mart bayramy geldi. Elbette bu bayramçylykda bolsa biziň ähli enelerimiziň arzuwy, şatlygy diýsen kän, sebäbi gahrman arkadaşymyz, biziň 8 we onuň köp çagaly enelerimizde, jede bir näçe ýyl zähmet çeken mehriban denanlarymyza özüniň şafer paýyny ýapyp, bugun biziň denanlarymyza diýsen uly hormat goýar. Jede biziň diýarymyzda denanlar bilen erkek kişileriň den hukukda zähmet çekmek üçin hem ähli şertleri döredip berdi. Diýarymyzda türlü puwdaklarda zähmet çekýän biziň mehriban denanlarymyz. Şeýle ajaýyp toýly günlerimizde biz denanlar sarpalap, bir de şeýle hormat goýan gahrman arkadaşymyza münkerem sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Ýurt bähwitli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşar elmedama rowaşlyklary betlensin. Şeýle baharyň buýşlukçysy bolup bire ýalkym taçyp gelen halkara denanlar güni 8 Mart bayram bilen ähli enelerimizi, mehriban uýalarymyzy, uzun nädik gyýdlarymyzy tüýsüregimizden gutlaýar. Goýarmydan bahar bäwüller ýaly elmedama biziň denanlarymyzyň güler ýüzi solmasyn. Elmedama bahar bäwül ýaly açylyp durmaklaryny tüýsürekden arzu edýär. Şeýle ajaýyp tüýji arzuwlardan soň Orazgul Gurdowanyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär.
yaşlı diyarım. Bedevlerim nehişli, peri peyker yerişli, elem oşur rıvışlı, bedev batı diyarım. Elem oşur rıvışlı, bedev batı diyarım. Arkadağın aktoni, halkın çığın akbali, balkın büyük akmali, bakar yanı diyarım. Arkadağın aktoni, halkın çığın akbali, balkın büyük akmali, bakar yanı diyarım. Arkadağın aktoni, halkın çığın akbali, balkın büyük akmali, bakar yanı diyarım. Arkadağın aktoni, halkın çığın akbali, balkın büyük akmali, bakar yanı diyarım. Idi doğanlar, ine görüşme diyali şugun kugun şeyle toylanayan toylugundörmüzü, mehriban enelerimizin güler yüzüne teredende olarda mehr muhabbet duysan bolyar. Elbette kahraman arkadağımız, bizim enelerimizin arzularının hasıl bolmağı için ehli şertleri döredip berdi. Onun oňçyny mehriban enelerimizin, kahraman arkadağımıza aydiyan alkışlarının sen çägi ýokdur. Elbette şugun kugun biz toy bayramlarymyzda bolsa mehriban enelerimizin, gıyrlarımızın, uyolarımızın, ajiglerimizin yüzlerini şatlyk alamatlaryny görýär. Elbette bu bolsa kahraman arkadağımyda özleriniň mehr söýgüsini bilen, özleriniň mehribanlyklary bilen watanymyzda bagtyar zamanamyzyň bagtyar gelin gıyrlaryp ýaşaýanlyklarynyň alamatyny görýär. Ine edi doğanlar şugun kugun biziň bayramçylyk gepleşigimizde de biziň mehriban enelerimizi, gelin gıyrlarymyzy gutlamana, öz aýdymlaryny sowgat edip alyp gelen Türkmenistanyň halk artisti Ak Muhammed Hanow. Ak Muhammed ine şugun kugun ýurdumyzy şeýle bir şatlyga şowkuna aýdym sada besderip halkara Venanlar günü bolan 8 mart bayramy ullany toýlanyp ötýär. Şu ýerde bir arzuwlaryňy eşitsek, sizden. Mehriban enelerimizi, mehrem gelin gıýlarymyzy halkara Venanlar günü bolan 8 mart bayramı bilen tüýsüremden gutlaýan, janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Her bir öýde agdybirlik, rowaçlyk, bagyt döwlet arzu edýän her bir öýde çagat etleri ýanglanyp dursun. Biziň Venanlarymyza, mehriban enelerimizde uly hormat goýan, mehriban arkadağymyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Ýyl ýurt mähbetli tutýan tutymly işleri elmydama rowaç alsyn. Sağ olun Ak Muhammed eden arzuwlaryňyz hasıl bolsun. Atuda asmanymyzyň astyna mehriban enelerimizin hudy tesleri, çağalamyzyň gülkü tesleri elmydama belentden belende ýanglansyn. Ak Muhammed şuň kun biziň gepleşigimizde bolsa mehriban enelerimizi, gelin gıyrlarymyzy, uýalarymyzy wasp etýän aýdym bilen gepleşigimiz dowam etse gasam şowkun artarmyka diýen. Edi doğanlar, ine şuň kun bir gepleşigimizde ýene bir ýola ýatlatýar. Kimde kim öz doganlaryny, jiglerini, mehriban enelerini gutlamak itleýän bolsa, 0585 SMS uradyp bilersiňiz. Şeýde şuň kun biziň gepleşigimizde ýanglanýan aýdymlaryň sadynyň sözüniň kiminkidigini, şeýde şol aýdymy haýdy kompozitorymyzyň döredenini bilseňiz, 0585 SMS uradyp bilersiňiz. Ondan mehriban watandaşlar sizden gelecek SMS-lere garaşýar. Şeýle ajaýyp toýly günlerimizde mehriban enelerimizi, käbelerimizi halkara Venanlar günü bolan 8 mart bayramyny tüýsürekden gutlaýar. Goýulmadama asmanymyz arasda bolsun, ýurdumyz parahat bolsun, arasda asmanymyzyň astyna bolsa mehriban körpe balalarymyzyň owazlary belentden belende ýanglansyn. Yaşlığında aklım uçukmalan sen, yüreğimde feyvi tadın çalan sen, erkim elin alıp
Baktıma düştüm tüygün men dinle Fursat barka gelediydin meylenme Näden inten gıyda aşık boldum men Fursat barka gelediydin meylenme Näden inten gıyda aşık boldum men Sana düşüp dünya müvrelli yada Vakfını söyledim aydım asada Milki yazılındım benim aldıma Näden inten gıyda aşık boldum men Milki yazılındım benim baktıma Näden inten gıyda aşık boldum men Näden inten gıyda aşık boldum men Edide onlar ine görüşümüz ýaly şugun kugun halkara diýen anlar güni bolan 8-nji mart bayramçylygymyzda şatlyga şowkuna aýdym saada beslenip, ýagny 1962-nji 75-nji ýyl aralyklarda ýanglanan aýdymy elbetde seniň küýüňe gelýär. Şol aýdymy hiňleneniňi duýman galýan. Elbetde ol aýdymlary kimler aýdýaka? Gelin häzir ony häzir mirasymyzyň hazinasyndan aýdymy dinläliň. Son gepleşigimizi Aýdym Saz bilen, şol halipalar bilen dowam eder. Mehriban vatandaşlar, edid mihmanlar, elbette şugun kugun biziň bayramçylyk gepleşigimizde, ýa ýerde-urde öz aýdymlar bilen meşgul bolan, bir näçe aýdymlary halkymyzyň kalbyna siňdiren doganlar berdiýalaram bize mihmançylykda. Ine mehriban käbelerimiziň bugun bayramyna bularam özleriň Aýdym Saz sowgatlary bilen, aýdymlary bilen bize sowgatly gelipdirler. Bizeler bayramçylyk gutlagyny doganlar berdiýalar bilen dowam edýär. Ine meniň gapdarymda oturan, ýagny ogul Nabat berdiýa, şeýle de ogul Bebi berdiýalar. Elbetde bu berdiýalaryň aýdymlaryny, ýagny hiňleneniňem, elbetde bugun kun mirasymyzyň hadi aýdymy dinlämizde de elbetde oňa aýdym göz ýetirendir. Mehriban käbelerimiz bayramlar gutly bolsun. Bir arzuwlaryňyzy eşdeýsip. Şu şahatlıklı günü, bayramçılık gününü, mehriban yurdumuzun mehriban enelerini, gelin gıydılarını, umuman denanlarını şu 8-nji mart halkara bayram bilen, bayramçılığın tüýsürömden gutlaýaryn. Her maşgalada ene hudusu ýanglanıp dursun. Gıydılarımıza, gelinlerimize, hemme işlerini, öý ojaklaryna hemişe şatyýanlyk, bagtyýarlyk arzu etýärin. Bizim şu ajaýyp zamanamyz bar.
Bizim döwletimizde zenanlaryň sarpasy üren belentden tutulýar. Hormatly arkalagymyz, zenanlarymyzyň gelin gyllarymyň hatda kiçijik gyzagalarymyzyň ham aladasyny hiç wagt gözden sypdyrmaýar. Olaryň bagtyar ýaşaýşy, güler ýüzleriniň madama gülüp durmagy, olaryň her bir pudokda arkaýyny zähmet çekmegi, çağajyklaryny arkaýyn çağalar bagyna mekteplere uratyp, arkaýynçylykda, parahat durmuşda, asugda durmuşda ýaşamak üçin ören uly tagallalar etýär. Zenanlarymyza uly hormat goýar. Zenanlarymyzyň köp çagaly inelerimize ýörüýte ene mähredýän hormatly at takýar. Ähli zähmetde dürli pudoklar tapawutlanýan zähmet söýür zenanlarymyza ýörüýte şahir paýlaryny ýapýar. Medenet sunat ulgamyna bolsa, gahrman arkadagymyz aýratyn üns berýär. Şu pursatdan peýdalanyp biziň enelerimizi, uýalarymyzy bagtyar durmuşda ýaşatýan, olary sarpalaýan, olaryň mertebesini has belentlere götürýän gahrman arkadagymyzyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, uzaklary nazarlaýan belent, beýik maksatly işleriň hemişe rowaç almagyny arzu etýär. Bayramlaryňyz gutly bolsun gelin gyllar. Sağ olun, eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun, siziň bayramlaryňyz gutly bolsun. Goý elmidama hoş owazlaryňyz belentden belende ýanglansyn. Goý balalaryň arasyna elmidama şadyan durmuşda gülüp ýaýnap ýaşamagydan tüýsürekden arzu edýän güler ýüzüňiz solmasyn, bayramlaryňyz gutly bolsun. Bir de şeýle ajaýyplygy döredip beren gahrman arka dagymyza köp sag bolsun aýdýar. Bütün türkmen halkymyzy, mehriban enelerimizi, uýalarymyzy, güllen nädik gyýylarymyzy, ähli jetini halkara denanlar güni bolan 8-nji mart bayram bilen süreňizden gutlaýar. Goý elmidama güllen nädik denanlarymyzyň güler ýüz solmasyn, elmidama şular ýaly mehriban, ýerde-gürde özleriniň hoş owazlary bilen halka ödüni tanadan mehriban enelerimiziň hem elmidama aýdymlary belentden belende ýanglansyn. Edýä ýerleşler şeýle ajaýyp bir toýly günlerimizde doganlar berdiği wagtlaryň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Bayramlaryňyz gutly bolsun.
wadyňa ençe ýürek maýyllar. Seni mudam dinlemäne kaýyllar. Sen uğrunda müňläp teşne saýyrlar. Saýra ajap aýdym ýanglana wadym. Edi doganlar ene şu gün kuwan halkara denanlar gün bolan 8-nji mart bayramçylygymyzda şatlyga şowguna aýdym saada betlenip biziň Medine Tonut ustaatlarymyz özleriniň sowgady bilen gelýär. Elbetde aýdym sa biziň toýlarymyzyň ýaraşygy bolupdyr. Ene Akmurat şu gün kun mehriban enelerimiz käbelerimizin bayramçylygy bugün kun her bir insanyň ýüzüni seredende bir bahar bägüller ýaly ýylgyrşlary mehribanlygy duýup bolýar. Elbetde şu gün kun halkara denanlar 18-nji mart bayramçylygyna gelin gyýylarymyzda bir arzuwlaryňy deşdik. Arkadamyň saýatyny halkara denanlar günü 8-nji mart bayramy şu pursatda ähli denanlarymyzy, ejelerimizi, oýalarymyzy, jigilerimizi, balajyklarymyzy 8-nji mart bayramçylygy halkara denanlar günü bilen tüýsürekden gutlaýan el mudama siziň janyňyz sag bolsun, ýurdumyz parahat bolsun, el mudama bahar bägüller ýaly owadan mehirli ýylgyrşlaryňyz el mudama bize nur paýlasyn, nur şaýsyn, arkadamyzyň jany sag bolsun, arkadamyzyň şeýle ajaýyp zamanatyny hemmemize gurmak, döretmek, işlemek, arkadamyzyň elinden şat serpaýlaryny almak, hemmemize nesip etsin, janyňyz sag bolsun, bayramlaryňyz gutly bolsun. Sag bolun. Elbetde şular ýaly bayramçylyk gününe bir arzuwlar eşitmek biziň mehriban enelerimiz üçin hasam ýakymly belki näme Medine Tonut ustaat diýileni her bayramçylyga özüniň aýdym bilen gelýär-de. Belki gepleşiň biziň şu ýerine bir owadan ajaýyp aýdymlaryňdan bir aýdyp berseňiz hasam gepleşiň biziň şowkyny artardy. Mehran watandaşlar, edir mehmanlar gelin ona gepleşiň biziň şu ýerine Türkmenistanyň atgadan artisti Akmurat Nurberdiýewiň ýerine ýetirmäne aýdym bilen dowam edýär. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Goý elmidama mehriban uzun nädik gelin gyýylarymyzyň güler ýüzi solmasyn. Elmidama bahar bägüller ýaly öýlerimize nur çaýmagyny tüýsüremizden arzuw edýär.
ene hakda yürek sedam dinleýänsiz. Bu jahana jan meren edil enedir ene. Dünýä dursun diýseňiz eneleri goraňsyz. Bu dünýäniň manysy edil enedir ene. Edi doganlar hemmemiziň bilşimi diýäli mehriban käbelerimiz, yüzlerimiziň tuwagy, elbetde mehriban käbelerimiz biziň mehrim çağalarymyzy dünýä indirýän, biziň halkymyza bagtyar zamanamyza iň belent adamlary, insanlary dünýäge getirýän biziň mehriban enelerimiz. Elbetde ene hakkynda söz açylaryna, ene hakkyndaky aýdymlar dinlemegem biziň her birimiz üçin ýakymly bolupdyr. Edi doganlar näşe kun biziň gepleşigimizde de Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talipleri şeýleden talip aýdymçyjygymyz Bahadar Gelli Aranow näşe kun biziň gepleşigimizde özüniň toý sowatlary bilen gelipdir. Bahadar Gelli yurdumyzda toýlanýan halkara denanlar güni bolan 2 mart bayram bilen gutlap berseňiz soňam ene waspetýän aýdym bilen dowam etsek sizden. Mehriban käbelerimizi, ejelerimizi, uýalarymyzy şu yetip gelen 8 mart bayram bilen tüýsüremden gutlaýan, goý her bir öýde ene hudusynyň ýanlanyp durmagyny men tüýsüremden arzu edýän, biz talip ýaşlara, döretmäne, gurmana uly şertler döredýän gahrman arkadamynyň jan sag bolsun, tutýan tutumly işler elmidama rawajansyn. Sag bol jigim eden ardy bolanyňyz hasyl bolsun. Onam gepleşigimizde mehriban käbelerimiz waspetýän aýdym bilen dowam etsek, gasam gepleşigimiziň şowkuny artarmyka diýen. Başçyny. Mehriban watandaşlar, goý elmidama asmanymyzyň, zeminimiziň, öýlerimiziň görkü mehriban enelerimiziň güler ýüzleri solmasyn. Elmidama toýlarymyz toýlaşsyn.
tüydün emdirene canecim dermi Ece kakamama baba didirip ak tüydün emdirene canecim dermi can kevem dermi Aydar baş eykenler enen hormadı Şonun üçün yazdım 5 kelim hatı Yadda saklan okunmedin ammadı Ak tüydün emdirene canecim dermi Can kevem dermi Yadda saklan okunmedin ammadı Ak tüydün emdirene canecim dermi Can kevem dermi Biz sizin şahatlykly günleriňizi, gymmatly pursatlaryňyzy hasa baýlaşdyrmak üçin hyzmat edýäs. Biz sizin internetden sargan zatlaryňyzy hem gysga wagtda eltip berýäs. Sizin bize ananan her bir zatyňyz gözümiziň görejäl ähmiýetlidir. Dünýäniň 100den gowrak ýurduny we ýurdumyzyň ähli günjegini sizin poçtaňyza iň gysga wagtda gowşurmak üçin çaparlarymyz gije günni zähmet çekýär. Türkmen Poçta çaparçylyk hyzmaty tyd we ynamda. Başlarlığa dolan Adam zatın başta başın sibala Ole viveller Şimşinden çekip derdi azari İcalman tesvinge gicenin yari Ahınelleri inelleri Hirgafni bir zürriyadın yoludu Ahınelleri inelleri Çilgam çilgam damarlardan doludu Ahınelleri inelleri Çilgam çilgam damarlardan doludu
nice dünya getirin nice oğlu yokusunu atarın oledi diller qarradıkça yüce derdi azari balasın gödüleye gecenin yari Parahatlık için ses bir yer büyük ah elleri hirkasını bir zür yadım yoludu Gelinler näde edip gülüp baksınlar. Giyinsinler, altın kümüş taksınlar. Qızokları bäbekli feýle çyksınlar. Eginlerini deňläp, ýarlary bilen. Edi doganlar neşuun kuun halkara denanlar 18 mart bayramçylygy şatlyga şowkuna aýdym taada beklenip mehriban enelerimiň mehrem gutluglary bilen, aýdymçylarymyň şerwana perdeden çykýan hoş owallary bilen
aydym sada betlenip toylarymyzy toylaşyp dur. Edi doganar näşe gün bilen gepleşigimizde de Türkmenistanyň halk artisti Annegul Gurdova da özüniň toy sowgatlaryny gelipdir. Halipa bayramlar gutly bolsun, güler ýüzüňiz solmasyn. Elbetde bahar bäguli ýaly elmedama ýylgyrşlar, elmedama ýüzüňizde nur çaýryp durmagyny tüýsüremden arzu edýär. Şu pursatda bolsa mehriban enelerimizi, käbelerimizi gutlap, soňra oňdan aýdymlaňy bilen dowam etsek, gepleşmegden şowkun artarmy diýen. Mehriban eneler, mehriban käbeler, dünýe dursun, siz durun. Sebäbi dünýede parahatlygy, asudalygy, arassalygy täminligi saklayan biziň käbelerimiz, biziň enelerimiz hemmäňizi şuň bahar bayramy bilen mehriban gelinler, gaýdylar tüýsürüňden her biriňizi gutlayan. Size bahar ýaly, şeýle owadan gülleri, şeýle owadan täminlikleri, arassalyklary, söýgü, bagyt, saglyk, uzak ömür, asuda parahat dünýämiziň içinde, bagtyýar döwrümizde, arka dagymyzyň saýasyna her biriňizi tüýsürüňden arzu etýän, şeýle eşretli durmuşda ýaşadýan. Bize şeýle bir owadan durmuşy görkezýän, mehriban arkadagymyzyň ömrü uzak bolsun. Zan sag bolsun. Her bir ädimlerim elmedama şowly bolsun. Ömür uzak bolsun. Sağ olun Halipa. Elbette şular ýaly ajaýyp bir toýlu günlerimizde süýji arzuwlar eşitmek biziň her birimiz üçin ýakymly. Elbette şu gün bahar bägüller ýaly açylyp duran mehriban enelerimizi, ýa bolmasa gelin gyýdylarymyzy wasyp etýän aýdym bilen gepleşigimiz dowam etsek gasam şowkunlyk artar. Mehriban watandaşlar, edip mehmanlar geliňler gepleşigimiziň şu ýerine Türkmenistanyň halk artisti Annegul Gurdowanyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam etýär. Bize şeýle eşretli zamanany peşkeş beren, gelin gyýdylarymyzyň bagtyar durmuşda ýaşap öz çağala balalaryna gowunyp ýaşamak üçin ähli şertler döredip beren gahrman arka dagymyda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arka dagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Gahrman arka dagymyzyň saýasyna her bir mukaddes ojaklarymyzda mehriban çağajyklarymyzyň gülküretleri elmedama belende ýagnansyn. Şeýle ajaýyp süýji arzuwlardan soň aýdym bilen gepleşigimizi dowam etýär. Bayramlaryň gutly bolsun. Mecnun bolasım gelýär. Özüm ýaşdan doldurup, synan gülesim gelýär. Akbalyň içim ýakyp, bakly bolasym gelýär. Özüm ýaşdan doldurup, synan gülesim gelýär.
yaştan doldurup sından güneşim geliyor. Akbarımız içim yok, bağlı olasın geliyor. Yaştan doldurup sından güneşim geliyor. Akbarım içim yok, bağlı olasın geliyor. Bağlı olasın geliyor. Bağlı olasın geliyor. Baharili lele qaqib şeyni atsa güller bilin nefili yeriyan baqib gelli tava iller bilin nefili yeriyan baqib gelli tava iller bilin Suani kuyulun coşkun tapar Gibir yaşlar topur topur Süttaylanar çepir çepir Şahirana diller bilin Süttaylanar çepir çepir Şahirana diller bilin Şahirana diller bilin Süyerin min yadın yaşın kimi dağına salar nasın Kavallı güller atar üşün ne bilir çöller bilin Kavallı güller atar üşün ne bilir çöller bilin Suani kuyulun coşkun tapar Gibir yaşlar topur topur Süttaylanar çepir çepir Şahirana diller bilin Süttaylanar çepir çepir Şahirana diller bilin Ay, şahirana diller bilin
aşaktır Qaygı-gussy bizi ýatyr Barha ütýän ýurda batır Bahtiyary ýollar bilen Meniň ýurdum şeýle batır Bahtiyary ýollar bilen Juwan köngülüm coşgum tapar Ýigir ýaşlar topur topur Zitnaýlana jeper jeper şahirana diller bilen Zitnaýlana jeper jeper şahirana diller bilen Nedilip ýerýän bakyp geldi sama ýiller bilen Barhaýsýän ýurda batır Bahtiyary ýollar bilen Meniň ýurdum şeýle batır Bahtiyary ýollar bilen Gadal renki, qatgo waryan, uwadan güllerim renki. Sar renkem halayan, asmannaky gün ýally wurdap dur. Enem bolsa, bahar pasyny gowaran soň, ýaşyl renk has gowarýar. Ejemmi, ejem gök renk halaýar. Ruhavat dokma toplumynyň dürli renkdäki nefis matalary her bir zenanyň kuýsegi. Zenan görki ýalawadan. Sekizinci Mart Halkara Zenalar Günü münasibetli iň gowy şekilli aýdymlary, gutludur arzulary, gelin gyzlar wasp edýän goşgulary, inelerimiz bardaky rowayatlary we dünýäniň görkatly multfilmleri siz biziň internet sahypamyzdan tapyp bilersiniz. Türkmen TV.com. Edide onlar. Ene görüşmedi ýaly berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, gahrman arkadağymyz, ýerde-ýurde öz aýdymlary bilen halka meşhur bolan ussat halipalarymyza uly hormat goýar, jelede olaň aýdymlaryny sarpalap geljekki ýaşlarymyz öwrenmek üçin, döretmek üçin, täze rewişde halk köpçüligine ýetirmek üçin hem halipa şähertlik ýoluny açyp berdi. Edide onlar siz bilen gepleşiklerimizde ýerli tomoşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz, ýerde-ýurlarda öz aýdymlary bilen halk içinde özüni tanadan bir näçe ussat halipalarymyz bar. Edide onlar gelin häzir halkara Zenalar Günü bolan 8 Mart bayramçylyk günümizde, ýani ussat halipalarymyzy ýatlak geçsek, hemmemiz üçin biziň bayramçylygymyzyň şowguny artar. Gelin häzir şu ýerde mirasymyzyň hazynyň aýdymy dinläliň, soň gepleşigimizi aýdym saz bilen, şol halipalar bilen dowam eder. Milletin var, mihbürüsün var, milletinin aşığın geri
Soranmış bir wagt ay güne bakıp. Dünýäniň görküne aýdyp bersene. Gün hem diýenmiş nuruny döküp. Dünýäniň bar durky enedir ene. Mehran watandaşlar elbette biziň mehriban enelerimiz. Ýani gelin gyýdylarymyz. Biziň öýlerimiziň sonalary. Mehriban enelerimiz biziň öýlerimizin, toýlarymyzyň ýaraşygy. Şeýle-de mehriban balalarymyzyň eneleri. Ene halk içinde öz aýdymlary bilen bir özüni tanadan, öz aktyklarynyň arasynda, ýaşlarymyzyň arasynda halipa şähertlik ýoluny dowam etdirýän Ustad halipamyz Cemal Berjanowa. Ene mehran watandaşlar Cemal ýeňemiz ýagny ýerde-urlerde şeýle bir ajaýyp gowy aýdymlary ýerine ýetiren halipamyz. Ýani siz görensiňiz mirasymyzyň hazynasyny aýdymy elbette ýaşlyk ýyllarynda bir näçe aýdymlary halk içinde, halkymyzyň kalbyna siňdiren aýdymçymyz diýsek elbette ýalňyşmasak gerek. Biz bolsa şeýle ajaýyp halkara diýenler güni 8 mart bayramçylygymyzda bolsa mehriban halipamyzyň bir arzulary bilen gepleşigimizi dowam etýär. Cemal ýeňe bayramlar gutly bolsun. Hemmemizin bile bolsun. Halkara dinanlar günü bolan 8 mart bellenýär. Biziň ýurdumyzda bayramlar goşa-goşadan gelýär. Dinanlar bayramam uly şowkun bilen biziň ýurdumyzda toýlanyp dur. Aýal gyzlara dinanlara uly hormat goýup, uly sarpa goýan mehriban hem gahraman arkada prezidentimize köp sağ bolsun aýdýan jany, sağ bolsun, ömrü uzak bolsun, el ýurt bähwetli tutýan tutumly işleri ilmi dama rowaj alsyn. Bayramymyz gutly bolsun, edi soralar. Sağ olun. Cemal ýeňe ine şu ýerde şeýle bir ajaýyp bir mehriban enelerimizi, gelin gyýdylarymyzy öz zoralaryny gutladyňyzda. Ine şeýle ajaýyp bir toýly günlerimizi, näme biziň siýal halipalarymyzyň aýdymyny eşitmek biziň her birimiz üçin ýakymly bolup dur. Belki biziň gepleşigimiziň şu ýerine şeýle bir ajaýyp bir ýerde-urlarda ýerine ýetiren aýdymlaryňdan birini aýdyp berseňiz. Başsyna. Mehran watandaşlar, edil mehmanlar gelin adar gepleşigimiziň şu ýerine Cemal Berjanowanyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen gepleşigimizi dowam edýär. Biziň sonalarymyzy, enelerimizi, gelin gyýdylarymyzy sarpalayan, fikri köp çagan dünýä indiren mehriban enelerimize şafer paýyn yapan gahraman arka dağımyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, el ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli tutýan tutumlyşlary elmi dama rowaşlyklary wetlensin. Şu pursatda bolsa halkara dinanlar güni 8 mart bayramçylygy bilen mehriban enelerimizi, gelin gyýdylarymyzy, sonalarymyzy, uýalarymyzy bayramçylyk bilen tüýsürekden gutlaýar. Goý elmi dama öýlerimiziň, toýlarymyzyň ýaraşygy bolup duran mehriban enelerimiziň güler ýüz solmasyn. Elmi dama öz balalarynyň arasynda, öz balalaryna çağalaryny gowunup ýaşamagyna tüýsürekden arzu edýär. Şeýle ýaşy arzular bilen Cemal Berjanowanyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Çık
seni gülüm Saçlarım oynap gelir men hediyen seni gülüm Sevginin gücü yali Juanlık badı yali Juanlık badı yali Sevginin gücü yali Juanlık badı yali Aşık maşuklar yali Ardu edildi bile Aşık maşuklar yali Ardu edildi bile Senle, senle Gönlümün nuru senle Senle, senle Gönlümün nuru senle Nerlerine mail min Yüreğimin körü senle Nerlerine mail min Yüreğimin körü senle Boylarım direk direk Nesisin ay bir bölük Boylarım direk direk Nesisin ay bir bölük Haysi bağın gülüsün Men aşığım yeketek Haysi bağın gülüsün Men aşığım yeketek Gülçinin bolup gittin Köңlümü dilip gittin Köңlümü dilip gittin Gülçinin bolup gittin Köңlümü dilip gittin Armağana uydun meni Yüreğime sinip gittin Armağana uydun meni Yüreğime sinip gittin Senle, senle Gönlümün nuru senle Senle, senle Gönlümün nuru senle Nerlerine mail min Yüreğimin körü senle Nerlerine mail min Yüreğimin körü senle Yetirineni şol yara, yana giyin arlara. Yetirineni şol yara, yana giyin arlara. Ne şu sözüm adyali, düşmesin aylar ara. Ne şu sözüm adyali, düşmesin aylar ara. Gerida sen nelerim, sensiz durmaz yüreğim. Sensiz durmaz yüreğim. Gerida sen nelerim, sensiz durmaz yüreğim. Seçti senin kalbına, seni sensin kerim. Seçti senin kalbına, seni sensin kerim. Senle, senle, gözlerimin nuru senle. Senle, senle, gözlerimin nuru senle. Nerlerine mail min, yüreğimin körü senle. Nerlerine mail min, yüreğimin körü senle. Senle, senle, gözlerimin nuru senle. Senle, senle, gözlerimin nuru senle. İnsanın yüreği aydımsad bilen, oyor yartın bide hoş ovad bilen, aydımlar yanlanyar perwady bilen, sen beýik gudratsın ajab owadım. Edide onlar ne görüşimi diýäli bugün kun halkara denanlar uny 8-nji mart bayramçylygy uly dabara bilen şatlyk şowgun bilen toýlanyp otýar. Edide onlar ne şu kun biziň mehriban enelerimizi, uýalarymyzy gutlamana öýdüniň bir aydymlary bilen sowgat edip gelen Türkmenistanyň atgylan artisti Aşyr Mewlanmerdiýew. Aşyr dogan ine bugün kun gahrman arka damynyň tagallasy bilen diýarymyzda fikir we onuň köp çagal enelerimize, şeýlede mehriban wenanlarymyza gahrman arka damynyň şafer paý ýapalyp, elbetde bugün kun diýarymyzda ähli enelerimize goýulan hormatyň ne derejede ýokardygyna aýdym göz ýetirýär. Onuň näme bugün kun şeýle ajaýyp bir toýly günlerimizde de bir baharyň ilkinjisi buşukçysy bolan halkara denanlar 18-nji mart bayramçylygy geldi. Şu pursatda bir mehriban enelerimizi, gelin gyýylarymyzy bir gutlap berseňiz, ýa Medine Sunat ustadam öýdüniň sowgadyny aýdym bilen dowam edýärdi. Halkara denanlar bayram bilen ähli gelinlerimizi, gyýylarymyzy, doganlarymyzy, uýalarymyzy, enelerimizi tüýsüremden gutlaýar. Goýlaryň janyny sag bolsun. Biziň medeniýet sunawymyzyň hakynlary, hormatly arkadaşlarymyň jany sag bolsun, tutýan tutumlary, işleri rowaj alsyn.
Sağ olun. Ona ne mehran vatandaşlar, eri mehmanlar gelin adar gepleşmeden şu yörünü yani bayramçılık sanımızı Türkmenistan'ın atqılan artisti Aşır Mevla Merdif'in yerine yetirmegine aydın bilen dowam edýär. Halkara Denanlar günü bolan 8 mart bayramlaryňyz gutly bolsun. Elmidama diyarmyda mehrem enelerimizin hudy tetleri belende ýanglansyn. Sorodum günün çeşmeli dağdan sen aydan yar yar. Sorodum günün dünyam gelirsin deyip Qaraşmak heferim yar. Ayrılıkta ürtünüp men yalnız türün yar. Sen güremin yarimi dinle yürüp barimi. Üstüm yürüp tarimi duygusuz türün yar. Sorodum günün çeşmeli dağdan sen aydan yar yar. Sorodum günün dünyam gelirsin deyip Qaraşmak heferim yar. Ayrılıkta ürtünüp men yalnız türün yar. Sen güremin yarimi dinle yürüp tarimi. Üstüm yürüp tarimi duygusuz türün yar. Sorodum günün çeşmeli dağdan sen aydan yar yar. Sorodum günün baktın aylı asmana misidin aymana. Aydıp düşmasam sana söygüsüz türün yar. Baktın aylı asmana misidin aymana. Aydıp düşmasam sana söygüsüz türün yar. Sorodum günün çeşmeli dağdan sen aydan yar yar. Sorodum günün Sorodum günün çeşmeli dağdan sen aydan yar yar. Sorodum günün gel aydın günü olup gel nurlu yıllık olup gelmesin baktım olup men yalnız türün yar. Sen güremin yarimi dinle yürüp tarimi. Üstüm yürüp tarimi duygusuz türün yar. Sorodum günün çeşmeli dağdan sen aydan yar yar. Sorodum günün baktın aylı asmana misidin aymana. Aydıp düşmasam sana söygüsüz türün yar. Baktın aylı asmana misidin aymana. Aydıp düşmasam sana söygüsüz türün yar. Sorodum günün çeşmeli dağdan sen aydan yar yar. Sorodum günün çeşmeli dağdan sen aydan yar yar. Sorodum günün
Mehran vatandaşlar, ediz mihmanlar ine diyarmada bahar pasynyň gelmegi bilen Halkara Denanlar Güni 8 mart bayramçylygy boşlukçysy bolup gelýär. Elbetde bugünkü gün öýlerimiziň, toýlarymyzyň ýaraşygy, mehriban sonalarymyzyň elbetde güler ýüzleri hasam ýylgyryşdan dolupdyr. Şu günkü gün gahrman arkadamyz biziň denanlarymyzyň işlemek üçin, döretmek üçin hem ähli şertler döredip berdi. Gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen biziň denanlarymyz erkek kişiler bilen deň hukukda zähmet çekýär. Elbetde bugünkü gün güler ýüzli denanlarymyz bolsa ýurdumyzyň dörli pudoklaryna zähmet çekip halkymyza şatlyk baýlaýarlar. Edi doganlar şu günkü güne biziň gepleşigimizde de ýani baş drama teatrının artisti Jahan Täçgeliwa. Elbette Jahan ýeňemiziň, onu da artist ýananamyzyň arzuwyny eşitmek biziň her ýerimiz üçin ýakyn bolupdyr. Bayramlar gutly bolsun. Sağ olun. Keramatly Türkmen toprağımızda, aydım sağlı vatanımızda, Türkmenistan rıwaşlyň watany ýylyna ajaýyp bayramçylyk, ajaýyp toy. Halkara Denanlar bayramçylygyny bilen tüýsüregimden gutlaýan. Elbette şahirler goşgoşya, aydımçılar aydım aýtdy. Şuň men paýymada şahirlemediň goşgysyny okumak paý etdi. Men size häzir Ognur Ataýewanyň Ejem ekenýän goşgysyny okap beretim gelýär. Etmişimken, ötmişem sen, çağılygymyň ýeňlesligin, öwredipdiň hat kiçikem gyz görküniň agraslygyn, 10 ýyl geýdiň bir geýeniň, maňa tikip köýnekligin, joralarma güjeňlerdim, şoňa aklym çatman eken, bir gülenmi dünýä deňen, görüp dursam ejem eken. Aýlar geçdi, soň ýat bolly başymdaky çağılygym, köpelýädi saňa berýän durmuş hakda soragmam. Yıllar geçti, soň ýat bolly ul çägeli garagmam. Talip bolup men ödüme diýipdimle bagty çeken, ah bu bagty giýje günni hakdan bilen ejem eken. Qara saçyň aklygyna düşünmedim ilki wada, jowrunyla ýürek şonuna atagsady düşüp oda. Bu dünýäde günäkär men, bolan bolsam haýsydady, günäleri maňa goýman, bagry bilen südüp çeken, inni bilýän ejem eken. Can meren sen untudama, ýene janyň gurban etjek. Günä bilim şonsudama sen barbyr günäm etjek. Goy harlansın, ilki duýgym, insan ýene söýjek eken. Bir ýeten soň tapdyrmajak, inni bilýän ejem eken. Yeňilişe tiz ýapyşdym, kıyıllaryny saňa goýdum. Şänik ýaryp maňzyny ýedim, gabagyny saňa goýdum. Çaýlaşmany joraň gelse, şonu da sen meni öwdüň. Görä durmuş niçipdi zat, ýören ýoluň duzak gapan, ýagşyň ýaýyp, aýbyň ýapjak, ola meniň ejem eken. Sağ olun. Gahrman arkadamynyň saýasyny her bir ojakda eni hüdisi, çağı gülkisi ýanlanyp dursun. Gahrman arkadamynyň jan sag belent başa aman bolsun. El hünäri älim ýedýän gelin gyýlanmyzyň elmadama çağlar sag bolup, bahar bayramyny ýene bir gede gutlaýan. Sag olun. Sag olun. Eteňerde bolanyňyz hasyl bolsun. Elbetde biziň artistlerimizin dilinden, şahirlerimizin ýalan şygyryny dinlemek her birimiz üçin ýakymly. Şeýle ajaýyp toýlugynlarymyzy, mehriban enelerimizi, uýalarymyzy Halkara Denanlar Güni 8 mart bayram bilen tüýsürekden gutlaýar. Goý elmadama güllen nädik denanlarymyzyň elmadama güler ýüzleri gülüp dursun. Mehran watandaşlar, edil mehmanlar gelin onda gepleşmediň şu ýerine Türkmenistanyň atgadan artisti Akmurat Nurberdiýewiň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Goý elmadama mehriban uzun nädik gelin gyýylarymyzyň güler ýüzi solmasyn. Elmadama bahar bägüller ýaly öýlerimize nur çaýmagyny tüýsüregimden arzu edýär. Bağır omuzun gördüm edine,
Edi doğanlar, ine görüşümü diyali bugün kun birin bayramçılığımıda, iyilgi derli birin gepleşiklerimizde katnaşmana gelen ine Melis Amanov. Melis hem birin mehriban inelerimizi, gelin kıyıdlarımızı kutlap, şugun kun öz aydımlar bilen gelipdir. Gelin eder Melis Amanov'un kutluları bilen gepleşikimizi devam etiyat. Melis ine şugun kun kahraman arka dağımızdan tağallafı bilen bir karar tutun bahtiyarlık dövrüne, bahtiyar zamanamızdan bahtiyar gelin kıyıdlar olup, şugun kun toy bayramlarımızda toyulaşıp dur. Şu fırsatda mehriban enelerimizi, käbelerimizi kutlap berseňiz söz sizden. Mehriban gelin ýylanmady. Mehriban enelerimizi bahar bayramı bilen, halkara denanlar günü bilen tüýsürümden gutlayan. Şeýle bayramçylyklar belläp bermäne, uly mümkinçilikler döredin hormatlar kadamda köp sag bolsun aýdýan janyň sag bolmagyny, işiniň rowat bolmagyny dilek edýän. Sağ olun eden arzuwlaryňyz hasıl bolsun. Ona Melis şeýle ajaýyp bir toýlu günlerimizde mehriban käbelerimizi wagt betmer geçmedigi atla mümkin el. Şoň üçin näme gepleşigimiň şu ýerine ene hakyna aýdymlaryňyz bilen gepleşigimiz dowam edäýeli. Başçysyna. Köşümün ak süt verdim lelelep çık canenim. Köşümün ak süt verdim lelelep çık canenim. Gecelerine kupat gördüm hüdülep çık canenim. Gecelerine kupat gördüm hüdülep çık canenim. Ho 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 canenim. Teredin min sağı bolup insem dünya canenim. Teredin min sağı bolup insem dünya canenim. Didarını bir jogum canenim. Didarını bir jogurtem ýok armanım canenim. Ho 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 canenim. Himmedadyň başlangıcı sen ididim canenim. Himmedadyň başlangıcı sen ididim canenim. Ene toprak bağrı giryan boğdan bolmy canenim. Yine toprak bağrı giryan boldan bolmy canenim. Ho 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 canenim. Yaşlığımda bağrım dolap kayda gittin canenim. Yaşlığımda bağrım dolap nire gittin canenim. Ýyzynda men zaryn ağlap bolap galym canenim.
Mehran vatandaşlar, edid mihmanlar gelin ona gepleşin bilen şu ýerine ýerde gurda öz aydymlary bilen halk içinde özüni tanadan ussat halipalarymyzyň bir aydymyny dinläliň. Soň ortada şol halipanyň aydymlary bilen, gutluklary bilen gepleşmedi dowam eder. Yüreğime çemin verdim güllerle oylanmalı dedin gittin tutturman onlarla ondan beri aylar geçti iyiyem ara yıllar düştü aşık gülür ken karaçtı geçmedin hiç yollarla Edidi onur, ine görüşümüz ýaly şuňky gün bizde aramyzda mihmançylykda, ýani ýerde urlarda öz aydymlary bilen halk içinde özüni tanadan, ýani Maya Mülkiýewa, ýani Maya Ataýewa ady bilen häzirki döwürde biziň ýaş nesillerimize ilim bilim teri berýän Ussat halipamyzyň biri. Ýeňe bayramlar gutly bolsun. Sag bolum. Ýagşyny wasp etmek şahyra adat Dine adatam del hükmanlardanlar Gelinler içinde gördüm bir apat Yok apadam ona kurbanlardanlar Yok apadam ona kurbanlardanlar Manglayı bahardan yatalan yali Yanağı teherden yatalan yali Kirpeği mehirden yatalan yali Dodokları bal damyanardanlar Dodokları şeker damyanardanlar Güllüyen, gül açyan Türkmenistan vatanmazda bir karar devletimizin bagtiyarlık döwründe menin barala dam halkym bolor. Döwlet adam şünnürden şygar bilen öz halkyny, öz denanlaryny şeýle hormatlayan arka dagymyda köp sawaldan aýtýar. Yüzümizin tubugy başymyzyň täze bolan bir garaşdyrlygymyz, bir taraplygymyz, bir külli türkmeniň bagtynyň çumaty. Şu pursatdan peýdalan bütün türkmen halkymyzy mehriban hem gahrman arka dagymyzyň käwetini Türkmen halkymyzyň hemme denanlaryny, gaýdylaryny 8 Mart halkara bayram bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Gutlamak bilen hormatly prezidentimiziň jan taw bolsun, işleri waç bolsun, toýlar toýulaşsyn. Sag bolun. Eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Goý elmidama öz çagajyklaryň arasynda şeýle-de ýaşlarymyza ilim bilim teri bermekde, alpbaran işleňizde de üstüne kemraňyz bolsun. Onu näme ýeňe şu ýerde şeýle bir ajaýyp toýly günlermizde bin gowur aydymlaňyzdan bir aýdyp berseňiz, hasan biziň gepleşmemiziň şowkuny artardy.
Yatlanımda yalap gidiya yüreğim Yalgırşın uğrana yalan alıpsın Yalgırşın uğrana yalan alıpsın Yüreğimde sen meladın gereğim Meğer yılı mehrin közden alıpsın Meğer yılı mehrin közden alıpsın Yüreğimde sen meladın gereğim Meğer yılı mehrin közden alıpsın Meğer yılı mehrin közden alıpsın Sehermidi yanaklarım terli Kalıştan mı kıyma kaşlan yerimi Kalıştan mı kıyma kaşlan yerimi Sezde o adımı ölüm doğru mu Diğerler cadılı sağdan alıpsın Diğerler cadılı sağdan alıpsın Yönü gülüm dımıp yersin yama Kıyı bakıp geçen bize karama Kıyı bakıp geçen bize karama Yalığını gün çıksa da yereme Soğukluğu kardan buzdan alıpsın Kölüğede yatan buzdan alıpsın Gözellerden saylap sen çınarım Fiyu elemin yan yan çırağım Fiyu elemin yan yan çırağım Yüreğimde bakı içmel şığarım Belki de sarpanı doğudan alıpsın Belki de sarpanı doğudan alıpsın Sezde o adımı gülüm doğru mu Diğerler cadılı sazdan alıpsın Diğerler cadılı sazdan alıpsın Meğer yılı mehrin közün alıpsın Edevini belki dozdan alıpsın
Edi doğanlar, ine görüşümü diyali, bugünkü şatlığa şoğuna aydım sada betlerip, ulu davara bilen toylarımız toylaşıp dur. Bugünkü bizim gelin qıyırlarımızı, mehrivan enelerimizi, kävelerimizi kutlamağınadı. Türkmenistan'ın halk artisti Suhan Oraverdi femine öz toy soğutlar bilen gelipdir. Suhan ener bugünkü diyarımızda şatlığa şoğuna aydım sada betlenip, bizim mehrivan enelerimizin, kävelerimizin, uyolarımızın bayramı ulun toylanıp atıyor. Kahraman arkadağımızdan bizim ehli mehrivan enelerimizi, dinanlarımızı, fikir ve onun köp çağan dünya indiren mehrivan enelerimizi özünün şafer pani yapıp bugünkü olar begenirip, olanlar maşgala ojoğunun bir yaddan çıkmacak tarih vakalara betlenip atıyor. Elbette şolar ýaly şertler dörüp duran kahraman arkadağımızda neçe alkışaytağın şonça da adı olupdur. Şu pursatda bir arduwlaryňy deşdäýsek. Kahraman arkadağımız, batýarlyk zamanada bizim gelin ýyllarymyz, uýalarymyz, mehrem enelerimiz ähli babatda, deň hatarda ýurdumyzyň ötüşini goşan toşýarlar. Şu denanlarımız bizim ömrümüzi bezeýär. Şu denanlarımız enelerimize, uýalarymyza, bizim döwletimize şeýle hormat goýulýar. Kahraman arkadağımız tarapyndan bizim gözümüzün görejine deňeýän denanlarymyza sarpasy belen. Benim şeýle ajaýyp pursatdan peýdalanyp mehrem enelerimizi, uýalarymyzy, doganlarymyzy tüýsürümden şu yetip gelen bayramçylyklar bilen gutlaýan, bizim gelin ýyllarymyň ýüzüniň gülüp durmagyny, bagtyar zamanada bagtly ýaşamaklaryny, öz maksat muratlaryna ýetmeklerini tüýsürümden arzu edýän gelin ýyllar bayramymyz gutly bolsun, ýene ýyllara şatlyk şoğun bilen garşylamak nesip etsin. Sağ olun Suhan, elbette şeýle ajaýyp bir toýly günlerimizde näme gelin gıýlamyzy gutlap berdiňiz mehriban enelerimizi. Ýöne bugünkü biziň gepleşigimizde gatnaşmagyna gelen mehriban uýalarymyzdan, gelin gıýylarymyzdan, enelerimizden siziň bir aýdym aýtmagyňyza garaşýanlar. Belki gepleşigimizden şu ýörüne bir ýurdumyzda, kahraman arkadağımyzdan biziň ähli enelerimize goýýan hormatyny jogap edip bir aýdymlar bilen dowam etsek hatam gepleşigimizden şoğuny artarmyka diýen. Ulugy wesilen. Mehran vatandaşlar, edid mehmanlar, şuun kuun halkara denanlar günü bolan 8 Mart bayramçylygy bilen ähliňizi, mehriban enelerimizi, kävelerimizi, uýalarymyzy, balalarymyzy tüýsürekden gutlaýar. Güler ýüzüňiz solmasyn goý elmidama, biziň denanlarymyzyň gujoklary elmidama ak bäwekli bolsun, taçaklary bereketli bolsun, maşgala ojaklaryna bolsa, öz ýarlary bilen gülüp ýaşamagyny tüýsürekden arzu edýär. Şeýle ýaşy arzuwlardan soňam Türkmenistan halk artisti Suhan Oraverdiýeň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Kimde kim şuun kuun halkara denanlar günüň 8 Mart bayramçylygyna mehriban enelerimizi, uýalarymyzy gutlatlary gelse 0580 SMS urup bilertiňiz. Mehran watandaşlar sizden geljek SMS'ler göni aýlym arkaly idig derli size ýetirler.
ýaşy adamlar, işe wir telekeçiler. Biziň Salkyn Tehnika we Guruluşy Harytlary dukanymyz 3 ýyl kepillik bilen Wiesmann ýyladyş enjamyny size hödürleýär. Wiesmann uly we kiçi ýyladyşganlarda TV-ge gadyny tygşytly sarp etmek boýunça dünýäde öňdäki orny eleýär. Biziň salgymyz Ahal welaýatynyň Akbogda etraby. Habarlaşmak üçin telefon belgimiz 865 72 00 73. Salkyn dukanymyz size garaşýar. Wiesmann ýylalygyň kepili. Bu bayram şadlygyň bayramy. Bu bayram agdyrlygyň bayramy. Bu bayram dünýäni öz mehri bilen çoýup duran mehriban dinarlaryň bayramy. 8 Mart Halkara Dinarlaryň bayramy gutly bolsun. Kömüşdü, durmuşum şadlygy her damjada. Sekizinci Mart Halkara Dinarlar Günü münasibetli iň gowy şekilli aýdymlary, gutludur arzulary, gelin gyzlar wasp edýän goşgulary, enelerimiz bardaky rowayatlary we dünýäniň görkatly multfilmleri siz biziň internet sahypamyzdan tapyp bilersiňiz. Türkmen TV.com. Idi doğanlar neşun kun biziň gepleşigimizde bir näçe şahir denandan biziň bayramçylyklarymyzyň ýaraşygy bolýar. Şeýde biziň bayramçylyk gepleşigimizden mehmany. Biräder gutluglamy şahir denanymyz altyn bayram durdy bilen dowam edýär. Altyn gence bayramlar gutly bolsun. Sag bolam. Ogudun zemin bilen ogudun denanlary tergüllere beslenip oturýarsyňyz. Ajaýyp günne tez bilen duşup, şeýle bir şadlygyňda şadlanmak men bagtymdan çykdy. Ine görüşimiz ýar gülleýän gülasçan ata watanmaza, gahrman arkadamyň saýasyna her bir tutumly işler orgaçalýan her bir insanyň esasanam Türkmenistanyň gelinlerini, gyzlaryny, uýullaryny, mehribanlaryny bahalajyklanmady. Halkara dinanlar günü bolan 8 Mart bayram geldi. Ine bayram günne bu tergüller her bir aşk yüreğim begendirer. Bu tergüller her bir güzellenmediň, enelenmediň, uýulanmadyň, iň bir arzaly dogunlanmadyň eline goşar. Ine görüşmedi ýary bahar güllerini beslenip oturan bu bayramçylyk diýseň ajaýyp şeýle bir ogudun gahrman arkadagymyz biz dinanlara işlemene, ýaşamana, gurmana, döretmene ähli mümkinçilikler deretýär. Bagryny toprağa baglan, elleri altynnek elli pek zähmetden halal zähmeti bilen ojuny bagt getirýän edermen dinanlary, edermen daýhan gelinlerini 8 Mart bayram bilen gyzgın gutlaýaryn gördüm eneleň merdini. Mehrini urtatýar her demi, arkadagyň dag gerdeni, dünýä ýaly ene tagzim, tutek mukaddeslige tagzim. Ene hormat, beýik süýgi, perzent kül ömrüniň beýigi, kalby sahy, kerem elli, dünýä ýaly ine tagzim, tutek mukaddeslige tagzim. Nazar salsa yer gök sazyr, ýylgyranda bahar ýazyr, hudusy mahmul ogazyr, dünýä ýaly ine tagzim, tutek mukaddeslige tagzim. Bagtlysyň ineň marka, diden sataşýarka, göwnüň hoş jahan gülzarka, dünýä ýaly ine tagzim, tutek mukaddeslige tagzim. Dür sözleri derdi derman, her bir işte kuwat berýän, perzentlerine ganat gerýän, dünýä ýaly ine tagzim, tutek mukaddeslige tagzim. Görsegünne toýşat sesi, awatlyk bilen duýgusy, dirýatyk joşda süýgüsy, dünýä ýaly
ine taqdim, tuğdek mukaddesliği taqdim. İnedir mukaddes olacak. İneli üy, şeyli azap. İnceler, perzentli kucak. Dünya yali, ine taqdim, tuğdek mukaddesliği taqdim. Küngüllerin nuru sensin. Sen bir keramat keremsin. Gerçeği dünya berensin. Dünya yali, ine taqdim, tuğdek mukaddesliği taqdim. Elem yali, kerem var. Joşlu uruyan, yüreği var. Arkadaga, halkı onyar. Dünya yali, ine taqdim, tuğdek mukaddesliği taqdim. Oğudan zamanımızın, oğudan güzel gıyızlarını, gelinlerini, uyalarını, loğurdak gelin, halkara zinanlar günü olan 8 Mart bayram bilen kızgın kutlayarın. Koy her bir öyde, her bir törde, her bir kucakta çağalan sesi yanlanıp dursun. Türkmenistan ruvaşlığın vatan deyip, her bir insana ruvaşlıkta arzu etken, kahraman arkadağımızın ömür uzak, can sağ, bilint başı aman olsun. Her bir tutumlu işleri ruvaç alsın. Sağ olun. Halika yine bir yola bayramlarınız kutlu olsun, kalanınızın ucun gitti olsun. Onunla mehrar vatandaşlar, edid mehmanlar gelin adar gepleşin budun şu yerine. Türkmenistan'ın halk artisti Anadolu Kurduvan'ın yerine getirmegine aydın bilen devam ediyet. Yetnen bardım sonu, yılatmadı yağlar soğuk. Dolun dünyam aytım onu, hoş olmadık ivanıma. Dolun dünyam aytım onu, hoş olmadık ivanıma. Gözleri seyretme, herkes yürekte yer etme. Sensiz dünyalar gerekme. Anan ehti peymanama. Gözleri seyretme, herkes yürekte yer etme. Sensiz dünyalar gerekme. Anan ehti peymanama. Üçün menin minten, Ulyamana şonu bilten. Sınar mıdır boyların sen, Oğonoyun gel yanıma. Derek midir boyların sen, Oğonoyun gel yanıma. Gözleri seyretme, herkes yürekte yer etme. Sensiz dünyalar gerekme. Anan ehti peymanama. Gözleri seyretme, herkes yürekte yer etme. Sensiz dünyalar gerekme.
baryan sara alıp barya yıllar yala Sinde azar yetti azar Apılmadık bir manıma Sinde azar yetti azar Apılmadık bir manıma Gözleri seyretme Herkes yürekte yer etme Sensiz dünyalar gerekme Anan etti peymanıma Gözleri seyretme Herkes yürekte yer etme Sensiz dünyalar gerekme Anan etti peymanıma Gözleri seyretme Herkes yürekte yer etme Sensiz dünyalar gerekme Anan ehdi peymanıma Gözleri seyretme Herkes yürekte yer etme Sensiz dünyalar gerekme Anan ehdi peymanıma Dolgarmadı eyvanıma Oğloyun gel yanıma Tapılmadı dermanıma
Ahal balkan levap daşowudmary. Bir supran başına jemlenni bari. Arka dağım yol açar belende sari. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne. Edidogonlar elbette berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne her bir insan bagtyar zamanamyzyň hödürini görüp ýaşaýar. Gahrman arka dağımyz biziň ýaşlarymyzyň okumak üçin, döretmek üçin, täze-täze aýdymlary işlemek üçin ähli şertleri döredip berdi. Elbette şu gün biziň toýlarymyzyň hem ýaraşygy talip jiglerimiz. Gelin aýdyr bolan arzuwlar bilen gepleşigimizi dowam etýär. Men Türkmen Döwlet Ulu Aragatnaşyk institutynyň 2-nji ýyl talebi Serdar Kadirov. Şu pursatdan peýdalanyp Mehriban gelin ýyldamyzy halkara denanar bilen tüýsürümden gutlaýan, goýulan güler ýüzi elimize ama açylyp dursun. Şular ýaly mümkinçilik gören Mehriban hem gahrman arkadamyzyň jan sag bolsun, tutýan tutumly işleri elimize amry açylsyn. Sağ ol jyym, eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Serdaryň ibneme her bir medeniýetiniň ussadym biziň toýlarymyzda özüniň sowgaty bilen gelýärdi. Belki gepleşigimiziň şu ýerine iň owadan ajaýyp bir betlekden aýdymlaňyz bilen gepleşigimizi dowam etsek, hasam gepleşigimiziň şowkuny artardy. Mehran vatandaşlar, edil mehmanlar, halkara denanlar günü bolan 8-nji mart bayram bilen ähliňizi, mehriban enelerimizi, käbelerimizi, bütün halkymyzy, gahrman arkadamyzy tüýsürümden gutlaýar. Goý biziň mehriban arkadamyzy dünýä indiren mehriban käbelerimiziň hem jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Elmidama ýurdumyzda mehriban käbelerimiziň elmidama hudu sesleri belentden belende ýanglansyn. Bize şeýle ajaýyplygy döreden gahrman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Bayramlaryňyz gutly bolsun, güler ýüzüňiz solmasyn. Elmidama bahar bägül ýaly açyp durmagyňyzdan tüýsürekden arzuw edýär. Günleriň biri adaty ýaly bar ýardy howlukman wagty hem seretmen zok delon ýoly tanış her bir ýeri kesip gitdi deninden wagt durdy aýdynlar
Mehman vatandaşlar, ine görüşümüz ýaly şunkun biziň bayramçylyk gepleşigimizde ýurdumyzyň dürli pudoklaryna rahmet çeken bir näçe gelin gyýlarymyzyň mehmançylykda. Elbetde toýlarymyzyň, öýlerimyziň ýaraşygy biziň mehriban denanlarymyz bolup dur. Edidonar ýadyňyza düşýän marta biziň gepleşigimizden her sany ýygy derli bir gatnaşýan ufat halipalarymyzyň aýdymlaryny halk köpçüligine ýetirýän, ýerde-gürde öz aýdymlary bilen halk içinde özüni tanadan Anna Wagt Nurne Petova. Anna Wagt ýene gepleşmede hoş gördük. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Ine şeýle ajaýyp bir bayramçylyk gününe tiň arzuwlaryňyzy esitmek biziň her ýerimiz üçin ýakymly bolup dur. Şu pursatda arzuwlaryňyzy esitdik. Arzuwlardan soň näme? Bagşenki aýdym bilen ýürek arzuwyny beýan edýärdi. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne biziň her bir günümiz şatlyk şagalaňa toýdur bayramlary beklenýär. Ýurdumyzyň denanlarynyň bayramy 8 mart bayramy bilen ähli ýurdumyzyň aýal gyýdlaryny, mehriban eneleri, uýalary, jigileri tüýsürekden gutlaýaryn, janlarynyň sag bolmagyny, görjek günleriniň gowy bolmagyny arzu edýän. Bir şu ajaýyplykları döredip beren mehriban hemde gahrman arkadamyzyň janynyň sag bolmagyny, görjek günleriniň gowy bolmagyny alyp barýan işlerine rowaşlyk arzu edip aýdym aýdyp beren. Sag bolun. Senin ışığında şadiyana sözlesem ay cemalını bilmez meni güler yüzün görmesem kalmadı yalsam ele salsam oyna gidesem ay aşığınga ahlardır ho bir karar ettin peri uli ilen utonu adın tutabilmez men Sam devin balına ne içip kana bilmezmin Bu halimi ağlasam ağlap dine bilmezmin Ay aşığın ahlardır ho bir karar ettin peri Azap gelir dillere Göğe eli çekilmiş o Nedik ince bilere Meni koyup gitsen ya Varıp alız ilere Aşığın ahlardır ho intizar ettin peri Bayram şahir ayı diyar çıkmaldan bu şirin can Aşnam deyip ya diyar Koyman bir
nişani inni seni görmeni ölsüm arman sever yar ay aşığın ahlardır ho hıridar ettin peri inni seni görmeni ölsüm arman sever yar ay aşığın ahlardır ho bir karar ettin peri aşığın ahlardır ho bir karar ettin peri Mehman vatandaşlar, edil mihmanlar. Ine şuun kun halkara denanlar onu 8 Mart bayramçılamıday yadmağa yardım veren. Şu oğudan sahnalary bedep denanlarmıda ulu soğutlar tayarlan. Yani Akbult Hututu Kayarhanasy bide yardım verdi. Edil onlar şuun kun halkara denanlar onu 8 Mart bayramçılığı bilen bütün Türkmen halkymyzy, enelerimizi, mehriban uyalarymyzy, güllenädik gelin gyýylarymyzy tüýsürüň bilen gutlaýar. Şeýle ajaýyp süýji arzuwlar bilen hem Akbult Hututu Kayarhanasynyň taýýarlan sowgadyny size gowşurýar. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Bayramlaryňyz gutly bolsun size. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Gutly bolsun. Jemalgenizde gutly bolsun bayramlaryňyz. Jigim gutly bolsun. Bayramlaryňyz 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 gutly bolsun. Mehman vatandaşlar, edil mihmanlar, ine şugun kun halkara denanlar günü 8 Mart bayramçılygymyzy ýadmaga yardım veren. Şeýle her gepleşiklerimizde ýygy derli bir ýadmaga yardım berip gollaw berýän. Yani Akbult Hututu Kayarhanasy. Elbetde Akbult Hututu Kayarhanasynyň önürýän önümleri diňe bir öz ýurdumyzda däl, eýtemde dünýä döwletlerine de eksport edip uğradylýar. Elbetde biziň ýurdumyzda önürilýän önümleri diňe bir öz halkymyz däl, eýtemde dünýä döwletleri hyrydar. Ine şuun kun biziň gepleşigimizde şu Akbult Hututu Kayarhanasynyň hünärmeni Wepa Meredov hem biziň denanlarymyzda sowgatlaryny bugün kun halkara denanlar günü 8 Mart bayramçylygymyzda biziň denanlarymyzda bir näçe sowgatlary getirip gelin gyýylarymyzda sowgat gowşurdy. Gelin aýlar şeýle ajaýyp pursatda bolsa Wepa arzuwlar bilen gepleşigimizi dowam edýär. Wepa şuun kun bayramçylykda näme gelin gyýylarymyz bir ýürekleri joşgundan doly. Elbetde biziň mehriban enelerimiz, ýani biziň öýlerimizden, toýlarymyzdan ýaraşygy şuun kun biziň gelin gyýylarymyzda sowgatlaryňyzy berdiňiz, pursatda bir arzuwlaryňyzy eşdeýdir. Türkmen zenanlary, Türkmen enelerimiz
uyolumuz, jigilemiz, ählijetini yetip gelen halkara Zenanlar günü bolan 8 mart bayramy bilen gutlaýan. Goý her biriňize elmydama ojokluňyz asudalyk, agdyberlik, janlaňyzyň sag bolmagyny arzu edýän, bizi telekeçilere şeýle gollaw berýän mehriban hem gahrman arkadagymyzyň elmydama janynyň sag, işiniň rawaç, il ýurt bähwitli işleriniň elmydama rawaç almagyny arzu edýän. Sag bolun. Eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun, goýan mydama siziň hem öňürýän önümleriňiz ähli türkmen halkymyda, ähli mukaddes ojoklarymyda tämirlik nuruny çaýtyn. Bir de şeýle ajaýyplygy döredip beren ussat halipalarymyda, medeniýet ussatlarymyda, telekeçilerimde, şeýle-de daýhanlarymyda, kärenetçilerimde, gelin gyýylarymyda uly hormat goýan gahrman arkadagymyda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadagymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, il ýurt bähwitli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleri elmydama rawaçlary beklensin. Şeýle ajaýyp toýlugyňlarymyzda mehriban enelerimizi, uýalarymyzy, käbelerimizi halkara Zenanlar güni 8 mart bayramy bilen tüýsürekden gutlaýar. Goýalmydama biziň mukaddes ojoklarymyzda ene hudy sesleri bilen çağalarymyzyň gülki sesleri belentden belende ýaglansyn. Zenanlarymyzyň elmydama gujoklary ak bäwekli bolsun. Törlerindäki mukaddes saçaklary bolsa bereketden dolu bolsun. Gün kimin nuruny çaýan mehriban arkadagymyzyň saýasyny elmydama diýarymyz toýlardan toýlaşsyn. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Siday gülüm, kevelinim, kıvlamatam. Mehringizin boğup çemen, kevelinim, kıvlamatam. Mehringizin boğup çemen, kevelinim, kıvlamatam.
Türkmenin bağıtı elgey Bu bağıtıyar dövürde Şöhrat size arkada Yıldıranlar ömrüm hey Türkmenin bağıtı elgey Bu bağıtıyar dövürde Şöhrat size arkada Reyhan gülün rengini Tapman vatan dengini Aytan yürüp hengimi Şöhrat size arkada Reyhan gülün rengini Tapman vatan dengini Aytan yürüp hengimi Şöhrat size arkada Şöhrat size arkada Alkış size arkada Şöhrat size arkada Şöhrat size arkada Alkış size arkada Şöhrat size arkada Arkadağım barına Deryatına dağında Bu bağtıyar çağımda Şöhrat size arkada Arkadağım barına Deryatına dağında Bu bağtıyar çağımda Şöhrat size arkada Gül düşeyim yolumu Mehreti Dolluq bağıtın koynunu Şöhrat size arkada Gül düşeyim yoluma Mehreti oyumu Dolluq bağıtın koynunu Şöhrat size arkada Şöhrat size arkada Alkış size arkada Şöhrat size arkada Şöhrat size arkada Alkış size arkada Şöhrat size arkada Antanın yüreği aydımsaz bilen, o yor yartın bize hoş ovad bilen, aydımlar yandan yar pervad bilen, sen bey kudrosun azap ovadım. Mehran vatandaşlar, edid mehmanlar ine görüşümü diyali, berkarar devletimizin bahtiyarlık dövrüne kahraman arka dağımızın tagallası bilen, diyarımızda şahtlığı şoğuna aydımsazda betlenip, yana halkara denanlar günü olan 8 Mart bayramçılığı ulu davara bilen toylanıp otur. Şugun kuun halkara denanlar günü olan 8 Mart bayramçılığını bütün Türkmen halkımızın ehli denanlarımızı, enelerimizi, uyolarımızı, bununça kimin udlan nädik gıyırlarımızı, halkara denanlar günü olan 8 Mart bayram bilen tüsürükten kutlayar. Koy elmidama diyarımızda mehriban enelerimizin, şeyde çağızıklarımızın, mehriban gelin gıyırlarımızın gülkü tesleri belentten belende yanlansın. Bir de şeyle azayiplığı döredip veren ustad halifalarımıza, mehriban gelin gıyırlarımıza, enelerimize, uyolarımıza ulu hormat koyan kahraman arka dağımıza münkerem sağ olsun aydiyarız. Koy kahraman arka dağımızın canı sağ olsun, ömrü uzak olsun, iyili yurt behvetli, devlet ehmiyetli, tutyan tutumlişlerinin ıravaşları beslenmegini tüsürümüzden arzu ediyarız. Edide onlar şuun kuun size yetirmek isteyen aydın sağlığı bayramçılık gepleşigimiz şulardan ibaret. Bizim gepleşigimizin göňüňde yaranır diýip umyd edýär. Bir de şeýle ajaýyplygy döredip beren gelin gıyırlarymyza, Medine sunat ustaatlarymyza, mehrem enelerimize ulu hormat koyup, şafer paýlaryny ýapýan gahryman arka dağımyň jany sag, ömrü uzak, ýyl ýurt behwetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlysanyň irawaçlygy beslenmegini tüýsürümden arzu edýär. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen halkara denanlar güni bolan 8 Mart bayramçylygymyzy geçip gutarýar. Ýene dälimde duşýan çaq tagaman oturuň edidilleşler. Öňe, diňe, jan watanım Türkmenistan.